içinden göýä äpet gara goç. Bir görnüp, bir çümüp, akyp gelýär bir agaç. Şaha-şaha garagaç özün urup diwara, ýene gaýdyp yzyna aly salýar kenara. Kinelimi gaharly, nämedendir bir zatdan, käte çümýär girdaba, käte çykýar girdapdan. Derýa näçe çyrpynýar, agaç weli batanok. Biri diýdi, Derýanyň oňa güýji ýetenok. Ýene biri seslendi, diňläp derýaň nalasyn, Derýa hiç wagt gark etmez öz ösdüren balasyn. Baýlyk. Tanyşymyň öýi. Açdylar gujak. Töre göz aýladym. Hemmeje zat bar. Asylgy dur çaň basan gyjak, ýanynda pürlüden dem alan dutar. Lýustra bäş tama saçyp dur ýagty. Haly bar, ýüpek bar, täsin serwant bar. Şol öýde ýekeje keçje bar wagty gygyrardy gyjak, saýrardy dutar. Menem aýagymy uzyn uzadyp, tirsegime ýaplanyp çekerdim çilim. Indi göýä meniň her bir tüssäm ol öýe ölüm. Ömrüň nämedigin ile öwredip. Ömrüň nämedigin ile öwredip, har etdiň öz ömrüň. Haýryň nämedigin ile öwredip, kör etdiň öz haýryňy. Döwrüň nämedigin ile öwredip, galdyň döwrüňden. Sen pyýada, köpler çapýa maşynly. Süsäýmesin böwrüňden. Kelläň nämedigin ile öwredip, galdyň öýdýän kellesiz. Hiläň nämedigin ile öwredip, ömrüň ötdi hilesiz. Goşgyň nämedigin ile öwredip, özüň galýaň goşgyňdan. Yşkyň nämedigin ile öwredip, öwlüýä kessin özüň galjak yşkyňdan. Obama. Ýene-de geldim men. Ýumşuňy buýur. Içir meni obam, mähriňden doýur. Ýöne ozal senden içmedik bolsam, indiki içjegim birmikä, haýyr. Munuň sebäbini men-ä bilemok. Munuň sebäbini men-ä bilemok. Ony bilse diňe weliler biler. Öň diriler bilen oňuşanokdy, indi oňuşanok ölüler bilen. Ozal sakgalyny syrdyryp. Ozal sakgalyny syrdyryp, goýberýärdi akylyny. Indi akylyny syrdyryp, goýberipdir sakalyny. Adamyň päli. Çölüň howasyn garyp tozana, Şilliň bir göwre barýa uzaga. Aslyşýa çerkez, aslyşýa ojar, Aslyşybersin, geçer ol, geç. Goltugynda şer, gujagynda şer, Şokur sanajyň bujagynda şer. Ýüklenip barýa söýünji bilen, Söýünjileriň eýmenji bilen. Köwşi bilinde barýa at. Päliň ýoldaşyň, päliň ýoldaşyň. Döwür şeýlemiş. A gyz, näme hanmydyň sen? Geýinýärsiň beýle gymmat. Her ýaglygyň iki goýun, her ýüzügiň bir bedew at. Her köýnegiň bahasyna alyp boljak iki sygyr. Iller geýýä, menem geýjek. Döwür şeýle. Döwür. Gelin, näme dändirýäsiň? Çüýredimi öňki dişiň? Altyn seni ýigdeltmändir, 40 bolupdyr 30 ýaşyň. Hem pul seçdiň, hem garradyň, hem dişiňe berdiň jebir. Iller şeýdýä, menem şeýtdim. Döwür şeýle. Döwür. Awa ýigit, bu nä boluş? Ýeňsäň saçy iki ujak. Bu gün erte ogluň bolsa, sallançagam ýasap boljak. Hany derrew ýüwürmäkä, serteraşa tarap ýüwür. Iller şeýdýär, menem şeýtdim. Döwür şeýle. Döwür. Goňşym diýdi, Toýdan bäri iş edenok oglum Anna. Ogluň Anna iş edermi? Öýüniň hosy dokuz tonna. Ojakda-da öweç eti bylkyldap dur bygyr-bygyr. Wah, şeýdýäs-dä, biz guraly. Döwür şeýle. Döwür. Durdy gardaş, konwertiňi atma poçta ýaşşigine, içligini görmesem-de seredeýin daşlygyna. Muň elinde goluň ýokla. Näme barka, içini çöwür. Çöwürmäge gaýrat ýokdur. Döwür şeýle. Döwür. Şägirdinim, eserleriň setir sany çykdy çenden, kitaplaryň galňadykça ýukalýarsyň günbe-günden. Setirleriň arasynda ne ýürek bar, ne-de bagyr. Şu maňa. Döwür şeýle. Döwür. Omzy bilen bir gojany kakyp geçdi daýaw oglan. Ýeri köçä syňaňokmy garynjygy doýan oglan? Degmedige ýylanlaram degmezmişin ömür-ömür. O diýýäniň ertekidir. Döwür şeýle. Döwür. On otagly köşk gurupsyň, Eşşik aga, berekella! Ýöne bu on köpräk dälmi dört-bäş sany gara kelle? Görýän weli bir aýlyk däl, kisejigiň örän agyr. Çüwen wagty ur çolpyny, döwür şeýle, döwür. Moskwiçli, Žigulili köp duşupdyň uly ýolda, Agzyňda lowurdap dur mele wolga. Bir başyňa nämä gerek munça rul, munça tigir? Satýas, alýas, alýas, satýas. Döwür şeýle. Döwür. Köşek, nirä howlugýarsyň? Ajalamy jenaýata? Kabinaňda mele gelin, özüň bolsa juwan ata. Bäş-on minut giç barsaň-da, toý eýesi eder sabyr. Döwre görä sürmek gerek, döwür ýüwrük, döwür. Agam, öýüň gyzyl pürçük, paşyrdap dur, gahatlyk ýok. Ýöne mydam tut-da bas siz, howlyňyzda rahatlyk ýok. Ýaprak iýen gurçuk ýaly ulyň-kiçiň şagyr-şagyr. Oglum, şoňa bizem haýran. Döwür şeýle, döwür. Aý goňşy jan, aýaklarym kesildi-le işigimizden, ozallar ätjäk düşmezdigem düşegimizden. Ýatlaşardyk geçenleri, okaşardyk goşgy, şygyr. Şygyr-pygyr ýatdan çykdy, döwür şeýle, döwür. Magazynyň takyrap ýatyr, pylanyň hem ýatyr, gerek zady, geçgel zady, haçan aljak, Mämmet müdir? Bu gün, bu gün, ertir, ertir, gutardy-la takat, sabyr. Zat bermeseň, zat berlenok. Döwür şeýle, döwür. Aý dogan jan, aldap durma bakyp ulyň görejine, iň bolmanda birje çyny goş ahbeti söz içine. Seň ýeriňe men utanyp ýüzüm boldy gara kömür. Aldamasaň iş bitenok. Döwür şeýle, döwür. Teýim, indi çaga däl sen, çen bolupdyr, düzel senem. Ana seret hamyry-da ýugrup otyr garry eneň. Hany derrew eliňi ýuw-da, iýjek nanyň özüň ýugur. Ejem jandan aýlanaýyn, döwür şeýle, döwür. Ak gyz, näme ýeke özüň entäp ýörsüň ýary gije, daş işikde ýola bakyp tas doňupdy garry ejeň. Irräk gelip bilmediňmi, nirelerde çekdiň şöwür? Şahyr, sen bir menlik bol-a.